Salam edilişler, sağaman oturunmusunuz. Bizden her biriňiziň ırsgally, bereketli, döwletli ojoklarynızda janyňyzyň sag, başyňyzyň dik bolmagyny, alyp barýan işleriňiziň elmi damara waşlyklary beslenmegini arzulap, aýdym bolup galaýan atly gepleşigimiziň täze sanyna seretmäge çagyrýas. Mehriban vatandaşlar, bilişimiz ýaly bugunky günü Gahrman arkadamynyň taýlanmasy netijesinde milli aýdym saz sunudymyz galkynýa. Şagirdlerimiz halipalar bilen işleşmäge uly mümkinçilikler bar. Biziň gepleşigimiziň esasy maksady da häzirki günlerde aramyzda görelle bolup ýören, mektep bolup ýören halipalarymyzyň dörejilik ýoly dogrusyna süýhütdeşlikler taýýarlap, size ýetirmek bolup durýar. Ine gepleşigimiziň şu gedek sanyny hem Newtgaz toplumynyň medeni şöwürlük merkeziniň aýdymçysy Ustad Halipa Bagşymyz Töre Şabasanow bilen taýýarladyk. Gepleşigimizde Halipa Ustad aýdymçymyz Töre Şabasanow sadanlarlyk etjek. Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Täç Muhammed Orazow. Gahrman arkadamynyň taýlanmasy netijesinde bugunky günde Newtgaz toplumyna zähmet çekýän raýatlarymyz hem öz buýsançlaryny aýdymlarda, sarlarda, goşgularda beýan edýärler. Ine gepleşigimiziň başynda töraga söhbetimizi aýdym sasyň otunyna Gahrman arkadamynyň döredän mümkinçilikleri esasynda bir buýsançly gurrunlygy bilen başlasak. Bizim medeni şöwürlük merkezimizde mümkinçilikler döredip berdi. Bizim Gahrman arkadamyz şeýle işlemäni, döretmäni. Bizim hem toporlamamız känna. Ulu orkestrimiz we Merdana diýip orkestrimiz we ondan kiçik owuzlar we orkestrimiz hem tansçy toporlamamız ama hem çağalaňym şu tansa gatnaşýan toporlar we bizim işöwürlük merkezimizde gatykän toporlar we halksal gurallar aýdymsal toporama bizde hemmämiz bilelikde şol işöwürlük merkezi bizem zähmet çekýär. Ýene bir şutaýda bellek geçmeli zat bar. Bizim medeni işöwürlük merkezimizde saz ýazmany mümkinçilik studiýalar we şahyrlar bilen duşup ýani bizim şol ýanky uly zalymyz bar da şondan arasynda şu bizim döwletimizde uly bayramçylyklar bolany şu bizim zalymyzda konsert berýäs. Şol raýatlarymyz gelip dinleýärler, hedil edip bizim Muman Newtgaz toplumynyň pudowndaky adamlary medeni dinç almanyda mümkinçiligi bar da şo taýyp gelip. Hormatly arkadaşlarymyz sportymyzda da uly üns berýär da. Saglygyňyzy berkitýär. O saglygymyzy berkitmek üçin şol bizim işöwürlük merkezimiziň şol aşağı gatyna ýürüti sport enjamlary bilen üpçün edilen aşağı gata geçip özüň saglygyny, bedenini berkitmek üçin mümkinçilikler döredilen. Bizim işöwürlük merkezimizde hemme mümkinçilikler bar. Gahrman arkadamyz her bir pudokda da şeýle mümkinçilik döredip berdi. Bize diňe işlemek galýa, döretmek galýa. Şoň üçin bizine yerlerde de gidip çärelerde bir bayramçylyk çärelerine konsert bilen çykyş edýäs. Hormatly arkadaşlarymyň jany sag bolsun, bize şunýaly mümkinçilikler ödüp berdi. O gelecekde de nesip bolsa täze aýdymlar dörederiz, täze aýdymlaryň üstünde işläp otyr kompozitorlarymyz we şular bilen maslahatlaşyp şahyrlarymyz bilen duşýas. Nesip bolsa täze aýdymlar dörer. Sag bolun. Töraga söhbetdeşligimiziň şeýerini onna bir halipalary ýüzlenip bir döreden adımlaryňyzdan ýerine ýetirip berseňiz watandaşlarymyza soň söhbetimiz dowam edebeririz. Kompozitorymyz Recep Rejepowyň sazyna gülüm gözledim senin aýdymy häzir ýerine ýetirip bereýin. Gel owamyň lälesi diýip buny hemme halipalaram aýtdy. Şeýle o ýerine düşen aýdym da häzir şonu ýerine ýetirip bereýin. Güneş nurun saçına
bahar güller açanna, kayrap kuşlar uçanna, gülüm gördüm seni. Kayrap kuşlar uçanna, gülüm gördüm seni. Baktım benim dağlara, ter çimenli bağlara, gillerim karımana, deyip gördüm seni. Gillerim karımana, deyip gördüm seni. Yollardan, yollardan, uzak illerden, gülelikli kollardan, gülüm gördüm seni. Gülelikli kollardan, gülüm gördüm seni. Ara güller içinden, gülüm gördüm seni. Ara güller içinden, gülüm gördüm seni. Ara güller içinden, gülüm gördüm seni. Tabiat beripdir sana bir acayip gülüm. Sen gözünün servi oylim şahıyları kadarlı. Sen gözünün servi oylim şahıyları kadarlı. Yüreğimde yanırlar görmesem min gülüğü. Aşığını yakmaydı ruan kalbim seni. Aşığını yakmaydı ruan kalbim seni. Gel sevgilim gel çıkan gel obamın elisi. Koy başın yüzün bir can tekramın gül yaylası. Koy başın yüzün bir can tekramın gül yaylası. Yüreğimde yanırlar görmesem min gülüğü. Aşığını yakmaydı ruan kalbim seni. Aşığını yakmaydı ruan kalbim seni. Zorluğun bilin çıksın sehramını silana. Kim bilirdin taylanyarsın bizi koyup hayrana. Kim bilirdin taylanyarsın bizi koyup hayrana. Yüreğimde yanırlar görmesem min gülüğü. Aşığını yakmaydı ruan kalbim seni. Aşığını yakmaydı ruan kalbim seni. Aşığını yakmaydı ruan kalbim seni. Köp sağ olun. Törağı yerini yetirip veren aydımınız üçün. Sağdan nağda da köp sağ olsun aydiyaz.
Başka o aydımlar dinlemek vatandaşlarımız üçin diýseň ýakymly bolsa gerek. Köp sag bolun. Halipa söhbetdeşligimizi sizin dörejilik ýoluňyz dogrusynda dowam edeli. Adam aydym döredönne sazynda bolsun, şahir bolsun, ýüregi joşup döredýär. Halipalar dinleýär, usatlar dinleýär, elinden çekip bir geljekki dörejilik üstünlüklerini atyrýan öz halipalar bolýar-da. Söhbetdeşligimizi sunwata getiren ýollar dogrusynda dowam etsek sizi. Mektep ýyllarynda şu aydyma höwesim boldy da. Şonu biziň mektebimizde aydym saz sapagy bolýar-da. Şonu gatnap, şonuň aydymlary öwrenip, ýuwaşdan bir höwesim, bir hileki şu aydyma ýykyn olup bir özüm okatym geldi da. Aydym saz sapany okudyňyz şeýlemi? Aydym saz sapanynyň köplenç ünsü berýärdim da onuň molumuz 5 goýatda. Onuň sen niýe hökman okuw girmeli, sazçylyk mektebine girmeli, okumaly, okuň dowam etmeli, gowy sesiň bar diýen diýip şeýdip aydym molumuz maňa bir badalyga berdi. Şu ýyllarda siz aydym saz sunwatuna molumuz badalyga berdi diýäňizde haýsam bolsa bir saz bolalım çalýardyňyzmy? Men şu ýyllarda bir biziň bayramçylyklarymyz bolýardy, şonu turbo diýerler-de. Turbo saz uralynda men şol bayramçylykdan geçemizde çalynýar. Ýörüş saz urallar. Ýörüş, bayramçylyk ýörüşi bolanna. Şonu şol ýanky saz uralyny çalyp, men onuň ýuwaşdan sazdan hasam için girişi buradın da. Şonu molum, men aydym saz molum aýtdy, sen nidi mümkinçilik tapyp diýdi, sen nidi sazçylyk mektebine girsen has gowur diýdi. Men onuň şu Aşgabatdaky sazçylyk mektebi var, Daňatar Fadnak. Şunu okuwa geldim. Maňa da men okuwa girdim, okap başladym. Şoma men birinji okuwa gelemizde girişde hökman bir aydym aýtdyrýarlar-da. Şonu men ýadyma düşýär da, şol aýla akşam aýdypdym. Aman agajyk Halipa kompozitorymyň sazyna aýla akşam diýen aýdym ýerine ýetirdim diýdiňizde siz aýdymyň ýerine ýetiriş görnüşini haýsy Halipadan dinlediňiz? Men Aniverdatdan Funtada Halipa men şol ýerine ýetirende men dinläp şondan köp atlaryny şondan aldymda ýöne sazçylyk mektebine baraňdy. O taýda eýem şol ýanky royalyň maşynyna başga çöwredýärler. O başga çöwredýär ýöne nusrasy durýar da. Şol birinji ýerine ýetirende men şu okuwa girmegim bir badalgasy boldy da birinji. Alayalım, aydym sazım, alkış ettin ovaly, aýry gije, ay gördüm, gaýyp bolly bu derdim, kalbymyň hanaşy, hany sultanaşy, adyňa bir gurban. Senin sapaň üçin, senin wepaň üçin, beltem etmen arman. Senin sapaň üçin, senin wepaň üçin, beltem etmen arman. Sen gidersin, yad edersin, yaş yüreğim yanımda. Ey cananım, mehribanım, sevgi odi canımda. Kalbimın hanesi, hanı sultanesi, adıma bir kurban. Senin sapaň üçin, senin wepaň üçin, beltem etmen arman. Senin sapaň üçin, senin wepaň üçin, beltem etmen arman.
sapan için, senin vefan için ölsem etmem arman. Senin sapan için, senin vefan için ölsem etmem arman. Ölsem etmem arman. Ölsem etmem arman. Siz şu wagt okan ýyllaňyzda da ýerine ýetiren aýdymlaňyz, giriş synagyna ýegireňizde ýerine ýetiren aýdymlaňyzam aýdymçymyz, halipamyz Anyberdi attan soň aýdymlar. Siz esasy Anyberdi attan soň ýolundan aýdymlar ýerine ýetirýäňiz. Ýaňy ýerine ýetiren aýdymlaňyzam diňledik bolyn, ustatymyzyň ýerine ýetiren aýdymlary da size esasy halipaň ýoluny ýykyn etmäge iteren zat näme? Şu iteren zat şol Anyberdi attan soň aýdymlaryny diňläp radiodan, teleýaýl markasy Gaýwany diňleýärdim. Gaýwany diňläp bir gedek toýda gawatlaşdym. Diýdarlaşmak nesip edipdir. O salamlaşyp şu toýda aýdanyň diňläp gördüm da. Ýakyndan görüpsiň. Hasam bir hili hüwesim artyp bara. Men onuň bärik şol Taňatyröwüz wadynaky saçlyk mektebe gaýtmagyma iterge bolanam. Şolamma sebäbi biz oglunlukda amat mektepde okap ýörende görmez. Onuň hasam şol ýekyn etdim. Okuwum tamamlandan soň Türkmen Milli Konserwatoriýasyna okuwa girdim. Bunam şu okap ýören döwrümde Ustad Halipamyz Çarsapar Muradow men mollum saçlyk mektepde de şo mollum molly. Konserwatoriýada da şo mollum molly okutdy meni. Oň şol ýanglan diýarym telewäsleşiniň ýeňjisi boldum da men 1993-nji ýylda. Şol okap ýören döwrümde talipkam men gatnaşmak meser etdim aňa da. Aşgabat şäherinden birinji ýere münasip boldum. Kompozitorsk aýdym ýerine ýetirmeli. Şoma biram halk aýdymy. Şol ýanky kompozitorsk aýdymdan ýanky Anyel Julaýewiň bir aýdymy bar Gözellik. Şoň aýdymyny ýerine ýetirip, soňra bir halk aýdymy Aýtykany ýerine ýetirdim. Aydımlı tan yedim
Eki vilayetlerden emine Amal Kadirov birinci yer aldy. Soňra Goňç Goşgarow birinci yer aldy. Ine Lewap vilayetinden Daňatar Gurbanow birinci ýeri aldy. Umuman ýadynda galayjak pursatlar boldy da. Şu ýaşlykly ýyllaryny ýatlasaň, gowy ýatlamalar ýadyňa düşüp gidip otyr. Sebäbi ulu halipalar bilen işleşdim da maňa meser etdi şol. Şol Sançylyk mektebinde okamda da, Milli Konservatoriyada okamda da biziň bir öz sapagymyz bolýar-da. Şu sahnada özüňi alyp barmak da. Özüňi alyp barmagyny, nähileke çykmaly, onuň şu zatlary biziň molumyz wagtda Ustad Halipa kompozitorymyz Nur Muhadow. Şol öwre diýdi bize. Ne olunur ne şunýaly şey edip çykmaly sahnada. Sahnaň öz medeniýeti bar da özüň alyp barmak saz çalanda da aýdy maýdanda da. Saz çalanda da aýdy maýdanda da şoň öz medeniýeti bar da. Şu zatlary ýaşlykdan öwredip bizini öwrendik da. Sebäbi şolanyň bize durmuşda da işde de bize sapak da şol. Özüň nähileki alyp barmak sebäbi biziň molumyzy öwreden soň bilýärsa. Men ýene bir ýatlap geçecekdim men Ustad Halipa Mehmet Şarif bilen bilip işleşdim, meser etdi. İş yerimizde biziň ýolbaşçymyz da Mehmet Şarif. Onuň şol Halipa bilen hem işleşmek meser etdi. Nur Muhadow, Aman Agajykow, onuň şunýalaky Çar Nurymow, Durdy Nurymow, şular biziň molumlarymyz, biz şulardan sapak aldyk, şular bize öwretdi da nähileki bir inçe sırlarını tanımadım. Halipa Ustad kompozitorlar bilen diýdarlaşypsyňyz, işleşipsiňiz, bilelikde gowy aýdymlary öwrenmäge, sazlar döretmäge size bir giň ýol açylypdyrdy. Siziň gowy hazynalaryňyz bar. Söhbetimiziň şu ýerini şu halipalardan bir ugur alyp aýdan aýdymlaryňyzdan ýerine ýetirip berseňiz. Baş üstüne. Sonan durun yeri yarın bağı gülistanı görün canım görün gözüm düştü sonan durun yerleri Ağlar çekip Ara bir dünyasını dürpümün döküp Hey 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 Yarından ayrılıp bir yana bak bir yana bak Gözüm düştü solan durun yeri
sen puanım ey Kesin başım ben kurbanımı varlıyor. Aynı petaydır ışkım hetten aşıptır. Tomuşama ulu vayilleri vayışıptır. Gözüm açtım ey ayım, yadından bolluğun rahanım yadından bolluğun rahanım ne diyare sana ne diyare. Halipa, Yankı Saz Merkezinde iş tecrübeniz tamamlanğızdan soň siz sungat ýoluňyzy Neft-Gaz toplumunun Medeni Şeýurluk Merkezinde dowam edipsiňiz-de. Bu ýerde de bir neçe ýaşlar bardyr. Siziň o gelen döwrüňizde halipalar hem bolandyr, dogry dämi? Şo ýerde de bir neçe halipalardan bir gowy aýdymlaryň ugur ýoluny, tertip düzgünni, özüň alyp barmaň medeniýetini hassa giňişliň tejribede ýene öwrenip dowam edensiňiz. Dogry aýdýaňyz. Biziň şol Yankı Neft-Gaz toplumunun Medeni Şeýurluk Merkezinde Ustad halipalar ne Şah Mehmet Bäşiýew bir dene şunýalaky ýolbaşymyz boldy, işledik. Destan Aýdym Saz toporunyň ýolbaşçysy. Şu halipa bilen hem işleşip aýdymlaryň inçe sırlaryny köp öwrendik. Şah Mehmet halipamyz gurundaş bolup oturamyzda şu daşary ýurtda da şu biziň sungatumyzyň bir ýoluny, bir ýüzüni, inen şu türkmen lawzyny şol daşary ýurtda bir şonýalaky ýaýyp şeýdip aýdypdyrlar da. Onuň şonýal gurrun berýär bolyn, biz özümiz bir hileki bir halipa gurrun berenden soň başgaça bolýar da, özüňem bir hili buýsanýan, şol hatara bir barsak, bizem bu şonýalaky daşary ýurtlarda aýdym aýtsak, Sungatymyzy görkezsek, sungatymyzy görkezsek, howes edi, adamda howes atýar da. Tire şu ustad halipalar dinlediňçe de bir hile howesyn artyp aýdyma hasam bir ýakynlaşýan da. Tapdım, gördüm, geldim, men yalvardım, gelmedim, terjedisi gül verdim, ken yalvardım, almadım. Hipti geçti, ay geçti, barcanalar salmadım. Senin sideli, ay parçası yalı, aşık kalbim adına aydınlardın doğru. Senin don yürü
laçındı uçur yaşlı, sevdim geçer yaşlı. Kaçma gider, kaçma gel, bizim geçer yaşlı. Kaçma gider, kaçma gel, bizim geçer yaşlı. Kendinin sideni, ay parçası yanı. Aşık kalbim adına, aydınlardın dolu. Senin don yüreğim, duymam o bu halı. Kurban yedi adamın, yanım yaman odamın. Bir nadar sal anağı, telve olyan yadamın. Bir nadar sal anağı, telve olyan yadamın. Aşık kalbim adına, aydınlardın dolu. Senin don yüreğim, duymam o bu halı. Senin don yüreğim, duymam o bu halı. Senin don yüreğim, duymam o bu halı. Şah Mehmet Halipan bir aydım bana yazıp verdi. Şol net men televizyonda da gitti, ol radyoda da göberdiler. Sebebi Şah Mehmet Halipan aydımlarım kendine. Olurum yerine getiriyoruz biz. Halipan durmuş mektebilen gençlerin tanış bolýaňyzda öz Hawa. tejribede gören zatlaryny size görkezip, öwredip, olaýam siz durmuşa taýarlapdyr. O şol biz sebebi şu Halipadan köp zat öwrendik de. Ýöň şu kompozitorlar görem soň bir adamda da birazcık okuyup artýar da özüňem bir döretsem goýsam diýen nesip bolsun öňümizde döretmeli aydymlar bar. Dörediler. Yurdumuzda hormatly arkadaşlarymız her bir şu medeni iş ýerlerine şeýle mümkinçilikler ödüp berdi. Dine döretmek galya, işlemek galya, nesip bolsa ne işler döreders. Amle gönlüm açılar o seher kuşlar sayranda, parlat güller açılar o seher kuşlar sayranda. Bilbillerin ovali vasbedir bakar yani, atar güdüllüm ne do seher kuşlar sayranda.
geçirilir, uluk mindir geçirilir. Nümlet nağma saçarlar, seher kuşlar sayranlar. Seher turuyup duş olur, dinlep kuş olur. Şahir kadını coş olur, seher kuşlar sayranlar.
Halpa her bir adamın dörücülük yolunu täze zatlar dörütmek üçün geljekki durmuşunu ýaşlara özünden bir yol goýmak üçün näme de bolsa bir zat ilham berýär. Siziň dörüjülük ýoluňyzy, aýdym dörütmeňizi, watandaşlarymyň arasynda gowy aýdymlar ýerine ýetirmeňizi ilham berýän zat näme? Doğrudan adam ilham alýada şu aýdymyň lezzetini. Sebäbi biz toý märakelerde de, ulu şäherlerde de halk köpçüligiň gollawy onuň adam bar, näde joşakar. Sebäbi gany bilen okşandan. Sebäbi ikinji ýerde şol ýanky hatyp söylen ýalar. Aýdym gowulyny dinlenmesine dogrydan Halipa. Şol o aýdym gowulyny ne gellän sözlerine şol säher uşlar gaýranlan ýene orada ýerine ýetirip berýärler diýip. Kän maňa köp ýüzlön ýalarda şunu aýdyp berdi. Onu ýene de ýerine ýetirýän da şol aýdym. Bu sülen ýerine ýetir. Maňa esasy ilham berýänler şu halkymyzyň gollawy. Şürdüğatan vurdu sonur resmi Bayrat meni çannebili sen yetir sen yetir sen yetir sen yetir Sülürlerde susuzlukta kanmasım Bayrat meni çannebili sen yetir sen yetir sen yetir sen yetir Bayrat ayak kallarnanın kakayın Beyneden aşağın gilmo yakayın Ağzım imin bir vertir bakayın Bayrat beni sen yetir sen yetir sen yetir sen yetir sen yetir Hakkın takdirini nedir çeremi On tekbir yerimizin düştü yaramı Bayrat meni çanlı bili sen yetir sen yetir sen yetir sen yetir Yılım yürek bıyrak bana yetivir Yetip yaramıda melhem edivir Vah edivir Kollayvan buyurun beni eltivir Bayrat meni çannebili sen yetir sen yetir sen yetir sen yetir Kollayvan buyurun beni eltivir Bayrat meni çannebili sen yetir sen yetir sen yetir sen yetir Dörüjülük ýoluňyz dogrusynda giňişliň tanış bolduk. Aýdym sağlaňyzdan halkymyza ýetirdik, watandaşlarymyza ýetirdik. Mümkin bolsa höteşligimiziň şu ýerine gahryman arkadamyň dörüdip beren şu ajaýyp zamanasynda, işretli zamanasynda bir uly mümkinçilikler esasynda boýsunçly gurrunlygyny meşitsek. Ne bizim sunuwatumyzyň artmagyna, kämilleşmegine mümkinçilik dörüdip beren hormatly arkadamyza sag bolsun aýdýan sunuwatumyzda bize halipa bolup duran hormatly arkadamyzyň jany sag bolsun, tutýan tutumly işleri rowaj alsyn. Arzuwlaryň hasyl bolsun, janyňyz sag bolsun. Geljekki günlerde de ýaşlaryň arasynda, şähertleriň arasynda halipalar bilen işleşip sunuwatyňyzy kämilleşdirmeňiz arzu edýäs. Dörüjülük ýoluňyzda uly sündükler hemraňyz bolsun. Täç Muhammed Jigem size de sag bolsun aýdýas gepleşigimiziň dowamyna halipa sadanlarlyk etdiňiz. Siziň hem dörüjülük ýoluňyzda uly sündükler hemraňyz bolsun. Sag bolun. Ebi watandaşlar görüşimiz ýaly bugün köwünde gahryman arkadamynyň taýlas netijesinde sunuwat älemimizi uly halipalara dörütmek üçin, işlemek üçin uly mümkinçilikler dörüdilen
Bize mine şu ul mümkinçilikler dörediyen Türkmen sungatymyzy ehlimide halipa bolup duran gahryman arkadamyzyň janynyň sag başynyň dik bolmagyny tutýan tutumly işleriniň elmi damara waşlyklary beslenmegini arzulap aýdym bolup galaýan atly gepleşigimiziň şu gedekki sanyny geçirip gutorýas. Ýene-de ýaýlymda ýaşy näde diýdarlaşýançak hoş sag bolun.